Häzirki döwürde öz önümleri bilen dünýä bazarlarynda meşhurlugy eý bolýan türkmen kärhanalarynyň sany ýygyderler artýar. Önümleriň ýokarky ýylly bolmagy esasy wezipä öwrülýär. Ýurdumyzda şu ýörelge berk eýrän kärhanalaryň birim paýtagtymyzdaky embi hojalyk jemgyýetidir. Iqtisadi ösüş gazanmak bilen önümleriniň görnüşlerini barha artdyrýan kärhananyň garaşsyz baky bitirip Türkmenistan Bede Watly Atmuradyň mekany ýyly münasibetli ýörükde sowgatlar taýýarlamagy netijeli işleriň aýdyň nyşanydyr. Bu işleriň hojalyk jemgyýetiniň täze Döwrwap Sewda merkezinde alınıp barylýanlygy aýratyn belärliklidir. Ýergelende aýsak täze Sewda merkeziniň açylmagy paýtagtymyzyň ýaşaýjylarynyň, mihmanlarynyň şatlygyny artdyrdy. Bu merkez häzirki zamanyň ösün talaplarına laýyklykda sazlaşykly işlemek bilen sewda dükanlaryny, meden dinjalş merkezini, çörek we çörek önümlerini, süýjük kökü önümlerini öndürýän önümçiligi özünde jemleýär. Bu ýerde embi hojalyk jemgyýetiniň dürli urlary niýetlenen önümlerini satyn alyp bolýar. Täze önümleri taýýarlamakda amala aşyrýan işler bellenmäge münasipdir.